Hemmäňize assalamu alaykum. Gowmy ýalylaryňyz. Biz bugünkü dersimizi bolsa 3-nji dersiň öýçünden başlaýar. Men hemmesini özleşdiren siňiz diýip umyt edýärin. Gelin heme bilelikde barlalyň. I have a bike. I have a lime. We came late. We go home. I hide a file. We made a kite. We save some time. Bugün biz ingliz diline dogry gürlemek barada durup geçeliň. Size öňünden duýdurýarym, siz öz aksendiňizi düýbinden ýok etjek bolmaň. Inanyň, bu mümkin däldir. Munuň üçin siz ýa Amerikada doglanma bolmaly, ýa-da ingliz dili gürleýän döwletleriň birinde 15 ýyldan bäri ýaşap ýören bolmaly. Şonuň üçin beýleki adamlar sizi düşünmek üçin päsgel öğretmeli ýaly siz birazrak sözlere meňzeş edip aýtsaňyz boldy. İngliz diline dogry gürlemek üçin gelin bu dersimizde käbir kiçirek gadalara göz aýlalyň. T, D, N, L. Bu sesler alveolarnydyr. Bu diýmek, bu sesleri siz ýerine ýetireningizde bolsa diliňizi alveola tarap uzatmaly. Bu diýdigi siz diliňizi diýişiňiz ýokarysyndaky alveolara gysyp aýtmaly diýmekdir. T, D, N, L. Gelin bu sesdäki birnäçe sözleri aýtyp göreliň. Hide. Time. Bugün biz birinji çekimli harpyň üstünde işläris. A. Ine biziň tabliçamyz şeýle görnüşe ýa bolar. Bu ören amatly hem düşnükli. Bu ýerde sesleriň nähili çykarlyşy ýazylan. Wagtly bilen biz bu tabliçany doldurup bararys. Hemme çekimliler bir ýerde. Siz isleseňiz bu tabliçany özüňizde çykaryp alyň. Şeýlelik bilen biz tabliçany doldurmana başlaýas. Ey harpynyň açyk bogumda nähili okulyşyna bilýäňiz. A. Lake. Make. Save. Siz şeýle hem kadadan çykýarlary hem bilýäňiz. Have. Şeýle hem Many. gelin indi ey harpy ýapyk bogumda nähili okulýarlygy barada tanışalyň. Bu sesleri çykarmak üçin bolsa biz agzymyzy ulura açmaly bolýas. Air. Ham. Land. Sad. Gelin hemme bilelikde okalyň. Izimden gaýtalan. Bag. Map. Red. Bank. Land. Sand. Mad. Indi bolsa siz okan, biz gaýtalarys. And. Dead. Flat. Fan. Fat. Bat. Sad. Sad. Hökman suratda transkripsiýa edin. Bu siziň ingliz diline indik sözler öwrenýäňizde ýeňillik töredir. Sand. Map. Indi bolsa videonu pauza goýup bu jüt sözleri okan. Biz bärde açyk we ýapyk bogumdaky sözleri mysal getirdik. Fat. Fate.
get, gate, had, hate, Hanynny özüňiz öz başda okumana synansyň. had, bag, I have a hat. Menne şläpa bar. I have a bag. Menne sumka bar. Bärde bolsa transkripsiýany siz özüňiz ýazyň. I have a hat and a bag. Lamp, a hand, two hands. Iki sanynyň okulşyna üns beriň. Two, Bu hem gadydan çykma. Bugün biz ýene bir täze sesi öwrenýäris. Haçan siz bu iki harpy göreningizde ol sh, diýip okular. Geliň bilelikde okalyň. bash, lash, gash. Bu iki sözü özüňiz okaň we bular üçin transkripsiýa ýazyň. Shine, shake, Men bu maşgy dogry ýerine ýetiresiňiz diýip umyt etýän. Ýene bir zady belläp geçeliň. Eger siz a, harpyny urgusyz ýagda görseňiz, onda ol a, diýip okalar. Yer näme? Türgülleşmäni dowam edeliň. Elki siz okaň, soňra bolsa biz. home, laugh, Gadydan çykýan söz. dash, fine, sad, mute, mad, kite, go, to, Ünslerin ýene-de gadydan çykýan söz, iki sany, to, have, ýene gadydan çykýan söz, tube, taste, lash. ne bolsa kynrak sözü barlak göreliň. Bu ýerde size kömek bolar ýaly, urguny ýerde goýmalygy barada apostrof belgisi bilen belgilenen. Parade, Parat. Gelin sözlemleri okalyň. Siz başlaň, biz bolsa gaýtararys.
I have a lamp and a hat. I like ham. I like handmade hats. I drive home. Şeýlelik bilen biz bugünkü dersimizi hem geçirip gutarýarys. Siz bu dersimizi öz başta öwrenin we gaýtalan. Bugünkü dersimizin öýüşi bolsa, şu görýän sözlerimiziň dogry transkripsiýasyny tapmak bolar. Ýagny ey harpy nirede ey diýip okalýar we nirede a diýip okalýar. Şunun bilen hemmäňiz bilen hoşlaşýar. Dersimiz size ýaram bolsa elbetde like basyň we kanalymyza agza bolup, jaň-jaga düýmesini basmagy unutmaň. Hoş, sag bolun.